Salam, gaderli illeşler, mehriban vatandaşlar. Bugün 2024-nji ýylyň 9-njy maýy. Biz häzir 3 uğur boýunça 3 tane Türkmen Demokratik Opozisiýasyndan 3 tane güýç hökmünde, yani Demokratik Vatan Türkmenistan, Rusçasy Demokratiski Wybar Türkmenistany, onuň Türkmen News kanaly, Türkmen News habarlar agentligi hem-de Erkin Türkmenistan TV radiosu bolup 3 tane güýç bolup bugün ikinji gedek protest aksiýasyny geçirýärys. Yani Washington bilen Şwetsiýanyň aralygyna Türkmenistana gönükdirilen Türkmenistan üçin niýetlenen 9-njy maý bolan üçin ilki bilen biz bütün Demokratik Türkmenistan Türkmen opozisiýasynyň Türkmen protest hereketiniň adyndan sizi Ýeňiş bayram bilen tüýsürekden gutlaýarys. Şuň gün biziň dünýämizde parahatlygyň bolmagy üçin biziň atalarymyz, ata-babalarymyz ikinji jahan urşunyna baş goýdular. Ýüzlerçe müň türkmen eskerleri, Türkmenistanly eskerler wepat boldy, käbirleri maýyp bolup gaýdyp geldi. Ençemesde sagaman ol urşdan dolanyp gelip ýene-de rahmet çekdiler. Indi bugün Türkmen veteranlary olar Türkmenistan'da demokratik Türkmenistan watan diýen halk hereketiniň haýyşy esasyna 1 minutluk dymışlyk geçirdiler. Yani Türkmenistan'da siyasi tutulmagyň boşadylmagy üçin, azatlyga çykarylmagy üçin hem-de beýleki nähak ýerden nähak aýyplamalar, toslanan aýyplamalar esasyna türmäge batylan adamlaryň haýdan-haý türmelerden goýberilmegi üçin. Indi häzir men sözü Washington'a edil häzir Kapitoliýanyň, ýani Ak tamyň öňünde durup protest aksiýasyny geçirýän toporuň ýolbaşçysy Murat Gurbanowa geçirýän. Murat, onu söz senden. Salam, hormatly vatandaşlar. Akbel tapara bu bellek geçdi. Yani biz häzir demokratik opozisiýa yani tarapyndan şul aksiýalar geçýär. Bizim Türkmenistanlyk vatandaşlarymyz türmede oturan siyasi tutulurdaky siyasi tutuluň yani bakanasy bilen oturulan ve ýöne Türkmenistan türmelerine naswa üçin kiçik bir jenaýat iş üçin 5, 10, 15, 20 ýyl çelli ýöne oturan adamlaryň azatlygy şolun yani çykmasyny talap edýär hökümetden. Türkmen hökümeti şunu ümit vermeli ve bütün dünya cemiyeti şunu ümit vermeli. Akbel tapara ýalňyja bellek geçdiňiz. Ýene bir hereket var. Kazino Center Muhammed Ağa, Muhammed Diýeji olan bize düýünden merjan edip şul protest gurulmagyna kömek edip gelýän başga kanalyna geçirip dur. Ol paralel efir. Şoň üçin hemme demokratik güýçler goşulmuşlar. Şu protestler biz näme edýär hormatly vatandaşlar? Diňe türmelerdäki oturan adamlar üçin näl? Türkmen halky kösenýän adamlar bolsa, migrantlar, işçi migrantlar, ýöne adamlar, pasportyn çalyşyp bilmeýän, illegal ýagdaýda galmaly bolýan adamlara da bagşlaýar. Üç uğurda gidýär. Siyasi tutullar, ýöne biderek, bi kanun, bi hünät tutullar ve iş migrantlar gollamak üçin ýa şolaň günleri gaty erwet gulçulukda käbirleriň ýagdaýlary gowy käbirleriň gatar ýagdaýlar gowulan bir gün ýagdaý gaty erwet bolup käwak ýa-ni ölmeli bolýar, maýyp bolmaly bolýar, kynçylyga düşmeli bolýar. Olar ýeki ölleri, ne dogan garnaşlary bar. Ýene-de giýje ýatdyň uzaklap, ýatdyga aglaýmasaň gaharyna başga kömek edýän ýok. Ne şul hemme betbahçylygyň günäsi iki sany ýurdu basyp alan. Bizim döwletimizde ogurlap duran, ogurlap gidip oturan adamlar Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedowlar. Şu Berdimuhamedow klany Türkmenistany iň agyrygyny getiren adamlaryň ýeketek biri. Şonuň üçin biz şonuň garşy çykýar. Sag bolun, hakykatda. Bolýa onu gaderli illeşler häzir protest aksiýasy başlanyny Muradyň siz girişlerini dinlediňiz. Inni şu ýerde şuň gün bir uruş Ýeňiş bayram bilen gawat geleni üçin men Gurbanow Ezizowyň
Kiçik urş bilen baglanyşykly bir goşgyny okap bereýin. Şunky Türkmenistanyna ýeňiş bayramyny bellen veteranlar elbetde bu duýguny kän gedek başdan geçirendirler. Olar bu duýga belet. Şonuň üçin hem şu goşgyny şolaryň hatyrasyna hem biziň halkymyzyň ýeňiş güni bilen baglanşyk bütün halkymyza şu goşgyny okap beresim gelýär. Bir dostum Kiýewde ýadyldy ýere, ýene biri wepat boldy o derde. Ol bolsa Ýewropany aýlandy. Ýewropada bolýdy ol merde. Dowduk diýaryna dolanyny esgerir. Bir uly toý tutdy enesi pahyr. Esgerler usta ölmeýär diýe. Uruşdan aýdylan gelin ýarakyr. Ýöne uruşlaryň bir kadasy bar. Ol gaýdyp gelene bermez karary. Diriler gelip ýör gysyp diýişlerin ölendem sebäpkär ýaly. Ine onunla inni protest aksiýasyna çykyş etjekleri elbetde Murat özü tanıştyrar. Bir-birden olaryň bir diýjeklerini diňler. Başlaýaryň onda Murat. Павел Марков. Дорогие туркменистанцы, сегодня 9 мая 2024 года мы проводим наш митинг перед зданием Белого дома, как вы видите, напротив Белого дома, в поддержку наших политзаключенных, задержанных в Туркменистане незаконно. Этим людям не предоставили ни адвокатов, не предоставили возможность себя защитить, оправдать, дать рекламацию, или их содержат в таких условиях, в невыносимых специально, чтобы они мучились. Вот мы в поддержку наших политзаключенных сегодня проводим митинг. И не только это. Второй случай, по которому мы проводим митинг, это в Туркменистане, как вы знаете, самое большое задержание, самое большое наказание и самое большое количество людей, которые находятся в тюрьмах Туркменистана. Они все преследуются. В Туркменистане, в полицейском государстве, где за каждую мелочь сажают сразу, даже не разбираясь, делают закрытые суды, дают, значит, года, где прокуроры имеют листинги специальные, они должны задержать 100 человек в месяц, их предоставить суду, у суда есть списки, они должны посадить этих людей. Вот такая вот специальная циклическая ситуация в Туркменистане, чтобы всех сажать и показать весь ад, который находится в тюрьмах. И чтобы эти люди вышли под амнистию, и они успокоились. Вот таким образом они запугивают народ. Этот метод национальной безопасности, метод полиции применяется в Туркменистане. Туркменистан управляется двуголовыми президентами, а одного из них зовут Сердар Бердымухамедов, другого зовут Гурбангул Бердымухамедов. Это отец и сын. Сын просто как картинка занимает кресло президентское и держит место, чтобы никто вдруг не произвел переворот или забрал это место, или народ не встал. Папа на заднем плане играет на гитаре и нет-нет приходит, управляет властью. Таким образом, эти два человека некомпетентные, которые не знают, куда вести страну, управляют страной с помощью правоохранительных органов. То есть они в месяц 3-4 раза проводят заседания Совета Безопасности, якобы Туркменистану угрожает какая-то безопасность, это нейтральная страна, никакого смысла нету проводить заседание Совета Безопасности 4 раза в месяц, есть смысл проводить заседание Кабинета министров каждую неделю и добиваться экономических результатов, развития страны и так далее. Так как они некомпетентны, так как народ устал от них, они проводят заседания, чтобы нагнетать ужас на народ, чтобы давить народ, чтобы не дать этому народу продохнуться. Вот таким образом Туркменистан управляется. Мы сегодня поддерживаем еще наших трудовых мигрантов, которые вынуждены были покинуть свои семьи, находятся в тяжелейших административных и физических условиях. То есть у них, когда они выезжают, у них виза на 1 месяц. Ясное дело, что они выезжают на работу, через месяц виза заканчивается, и после этого они сразу становятся нелегалами. Им приходится скрываться, выходить из дома, прятаться, выходить из дома, ездить на такси, чтобы их полиция не остановила. Эти события происходят в Турции, в России, во многих городах России, во многих городах Турции.
Таким образом, наш народ выходит из страны, чтобы работать в нелегале, зарабатывать нелегально деньги. Эти деньги отправляют нелегально в Туркменистан и в Туркменистане поддерживать свою семью. То есть вот эти условия, созданные президентом Туркменистана, двуголовым президентом Сердаром и Нурланом Бердымухамедовым, специально созданы, чтобы любой человек был в нелегале. В любой момент можно сказать, это террорист, это нарушитель, арестуйте его, отправьте, депортируйте в Туркменистан. А там его сразу накажут. Таким образом, не только внутри страны, но и снаружи страны контролируется народ Туркменистана и прессуется и угнетается народ Туркменистана. Вот мы вышли специально сегодня, чтобы это все остановить и сказать стоп диктатуре, стоп вот этим беззакониям, стоп вот этим вот беспределу, который творится в Туркменистане. Мы должны построить демократический, справедливый Туркменистан. Мы должны уважать законы, мы должны уважать нашу Конституцию. Гарант Конституции собирает заседание Совета Безопасности и там заставляет национальную безопасность, полицию нарушать все права наших людей, граждан Туркменистана, давить их, незаконно задерживать, незаконно сажать, незаконно судить. И им, главное, он в лицо говорит на заседании Кабинета министров, что вы не бойтесь, у вас никто Конституцию не будет спрашивать. Я гарант Конституции. Я у вас Конституцию не буду спрашивать. Нарушение Конституции. Не буду требовать ничего. Я вас прошу это делать, чтобы сохранить власть. Якобы Туркменистан в противном случае распадется. Это полная чушь. Туркменистан может управляться сотнями тысяч талантливыми, толковыми гражданами, которые должны избираться и приходить к власти. В Туркменистане есть достойнейшие люди, грамотные, интеллектуальные, хозяйственники, которые могут Туркменистан повести с такой силой вперед, такой дать толчок развития, что никогда не снилось Туркменистану. Они специально под угрозой разрушения власти, разрушения страны запугивают административные органы и говорят, мы потеряем страну. Мы не потеряем страну. Мы ее хотим взять народно и управлять народно. Поэтому мы сегодня собрались здесь, в Вашингтоне, напротив Белого дома, чтобы поддержать весь туркменский народ тоже. Чтобы эти все наши проблемы закончились. Чтобы мы смогли с одного области в другую область спокойно переезжать в Ашхабад, если хотим жить, с Ашхабада в другой район, чтобы эти прописки, вот эти задержания, ночное гуляние после 21:00 разрешили, чтобы мы могли иметь возможность развиваться, получать кредиты, работать, избираться, жить в свободной стране. Сегодня в 21 веке страна управляется по системе 80-х советских жестоких годов, и с этой системой два диктатора, обманывая весь мир, управляют нашей страной. Мы идем в катастрофу. Мы пробили все днища, которые только можно, во всех направлениях. В политике, во внешней политике, внутренней политике, в экономике, внутренней экономике, в социальной сфере. Никаких социальных гарантий ни у кого нету. Наша зарплата с 91 года, как была $100 средняя зарплата, сегодня по сегодняшний день тоже $100. Мы за эти 33 года продали более 250 миллиардов, между 250 миллиардов и 500 миллиардов, статистика просто скрыта, наших природных ресурсов. Эти все деньги ушли на строительство памятников, гигантских зданий, гигантских сооружений, которые никому не нужно. Строительство города Аркадак, который никому, кроме самого Аркадага, не нужен. Собакам, для строительства памятников, дворцов собакам, позолоченных памятников собакам, дворцов в каждом вилайте, коням, собакам. Ушло на все, что угодно, но только не для поддержания народа. Поэтому мы решили сегодня провести этот протест и прекратить вот эти все безобразия, прекратить вот эти беззакония, очистить нашу власть, наше государство от этих двух идиотически настроенных людей, которые устроили полный геноцид туркменского народа. Все люди, стоящие вокруг меня, имеют свои семьи родственников в Туркменистане. Сегодняшнего дня их родственников будут давить за то, что они вышли и выразили свое мнение. Это происходит везде систематически. Любое посольство Туркменистана, любое консульство занимается сбором информации и давлением
на туркмен, который находится за рубежом. Это сталинский метод НКВД применяется в Туркмении в полный рост. Вот эти все методы, они изучены, объяснены и показаны, что они жестокие методы против народа. Тем не менее, сегодня в Туркменистане это используют официально. Сегодня Туркменистан, правительство Туркменистана коррумпировано на 100%. Любая вещь, абсолютно, любое дело, любой административный шаг, любое административное действие без взятки нельзя провести. Туркменистан – это коррупция, Туркменистан – это тюрьма, Туркменистан – это нарушение прав человека тотальное. Поэтому стоп коррупции, стоп нарушение прав человека, свободу слова, свободу Туркменистану, за демократию. Я слово предоставляю Нуржан апа. Нуржан апа. Murat Kayıskaç'a häzir Türkmenistan'da ağır ýagdaý barada gurrun berdi. Rus diline inni häzir DWT halk hareketinin, Demokratik Vatan halk hareketinin Amerikadaky wekili, jogapkar wekili Nurjan Tüder söz alýar. Nurjan başystyny aýdyber. Sağ olun. Салам, vatandaşlar. Как говорится, мы все перед законом равны. Будь ты президент, будь простой народ, мы все должны отвечать за свои поступки. Поэтому halkım oturma, koşun, ayaklanın. Biz öz haklarımızı talep edelim. Talep etmesek biz yine de bu kulçulukta kalmalı oluruz. Çağlarımızın geleceği için hükman fikirlenin. Bu kulçuluktan dinalın. İnha biz şu an yani Kapitolyan önünde Aktam diýilýär-de türkmençe aktamyň öňünde. Önünde yeni hatlarım yazdık. O hatlarım kavuşturulacak. O sayı yani 2 saat önce de Pasolstanyň ilçkanyň önünde protest geçirdik. Hiç birisi çıkmadı. Şotaýnyň işgärlerinin biz bilen yüzleşmäge. Ol bir ulu maskaraçylyk. Yani Türkmenistanyň içem açık konslager diýseňem boljak yeridir. Bollyny halky büýdüp ezmäge. Halk sizem özüňizi ezdirmäň. Birazcık gururunuz bolsun da çıkın öz haklarımızı talep edelim. Köp sağ ol Nurjan. Afiyet olsun. Men Türkmençe aýdyn. Men ýalnız Bolýa, türkmençe de türkmençe de çykyş et, şu türkmen ýyleşlenme, türkmen diline düşünýänlerim gowy hemmetini gowy düşünýär ýaly. Daşo vilayetinde Balkan, Leva, Mari, yankı Ahal vilayetinde adamlar var. Orta düşünen okuşun orada düşünüyor. Hormatly vatandaşlar, yine şu gün 9 may 2024 ýyl biz Washingtonda yankı Amerikanyň administrativ şäheri bolan Washingtonda Akçaýyň öňünde ýerleşýär. Yine arkama seyretseňiz. Aktamyň. Aktam yine ýerleşýär. Şu ýerde kongresmenler, senatorlar ýygynak geçirip şunun daşdöwründe bir topar gaýlar var. Şo ýerde kongresmenler, senatorlar oron kömekçiler oturýar. Bir tane senatoryň ýa bir tane kongresmeniň takminan 80 adam komandasy var. Ülkörüň Türkmenistanyna bir tane parlamentçiler, ýa kongresmen diýilýär, aşağı palata, ýokary palata kömekçiler aňyrda dursun. Haky ýok hiç. Ine şo ýaly biz ýyrak alýar Amerikadan. Adam hakları boyunca ya da administratif forum boyunca ya da siyaset boyunca biz gatıyız ağaya. Bizde Türkmenistan'da siyaset yok. Türkmenistan'da öz hakkını koruzun siyasete koşulun var ya. Siyaset demek, cemiyet demek, öz yani keston haklarını korumak demek, cemiyet aktivistin, grazdan aktivistin demek, şunu türlü düşüncelerdir. Şunun hemmesi siyaset değildir. Yine siyaset, yine devlet, halk hareketi siyaset var ya. Yöne kaçanla yine bizim vatandaşlarımız yanımızda durup haklarını talep etse, onunla ol grazdan aktivisti oluyor. Sen siyasetçi değil, sen siyaset yedin o. Yöne bizde hemme de siyasete olan 31 yıldan beri hiç bir adam şunu boşturman, şu temada
yankı bizim yaşayış durmuşumuzun esas etmeli işlerimizin 80%'ına bizi koşan oklar. Dine 20%'ına koşuyorlar. Şu yerde dine biz eşek yalı işlemeli, pul kazanmalı, el çarpmalı, yallaklamalı, çepekçilemeli, çağrıları katlamalı, özümüzün aramızda uruşup, kırışıp görmeli, yönü hükümete kalanına ya cemiyet işler kalanına ya da öz grazın pozisyonun aytmak bardı ya da öz grazın konstitusiyon haklarını korumakta bir koşulmanın hakkımız yok. Şunun için siyasata da, cemiyette de, grazın aktivistliğine da öz cemiyet işlerini alıp barmağına da biz koşulmalı. Şu neçelli Türkmenistan şu oradan ösmeden nämediğini bilen oğlum ve şu tarafa bu halkı koyuyor noktalar. Yine şunu etmeyen son 33 yılda biz şu gün öğrendik. O gün näme? Bulur siyasi meydansında içerini edip bütün dünyanın Allah gelir. Bizim seslerimiz siyasi meydansında yok. Bizim seslerimiz cemiyet meydansında yok. Bizim seslerimiz grazı meydansında yok. Biz Türkmenistan'ın grazının olup dine pasportları götürüyoruz. Yine şu dağıtları biz ötmeli. Her adam öz arzını aytmalı. Her adam öz arzını hükümete getirmeli. Hükümet bizim için saylanan hükümet, bize hizmet etmeli hükümet, derhal reaksiyon şunu biz ötmeli. Yine şuraya alayım. Konstitutsiyadaki yazılan devleti biz hakiki kurmalı. Çünkü ne? Kağıda var da hakikatta yok. Hazır bunun devlet kuruluş sistemasını doğru yıkıp, yani Türkmenistan'ın ilk yerli prezidenti üç zatlap, yani üç uğurda gidiyen hükümeti yıkıp, kanun çıkarıcı, yerine getirici ve Suud hükümetini yıkıp, Kadiyet hükümeti yıkıp, dine bir tane vertikal hükümeti. Kakası iyi üstünde, on aşağında oğlu, kalanan son aşağında. Bulur hem kadiyetleri belirlerler, hem parlamentin için belirlerler, parlamentin başlığını yığınakta tolman belirlerler. Konstitusiyon depkilep, üstünde kuş tepti değil. Bir derek tanf ediyorlar da bizim hem namusumuz, bizim yine söyledim, aydımaycan diyor. Bizim namusumuzu, bizim vicdanımızı, bizim ahlaktaydan değerli durma hemme dadımız bozuyorlar. Biz şu dağıtları durmalıyız. Biz millet bozuk olmak, şimdi bozuyoruz. Anladım. Benim siyasata koşulan okudum. Yine hazır düzüyor, yine hazır olur. Niyaz söyler, hazır düzüyor. Niyaz söylediğinden sonra yine hazır siyasetçiler burada yeter deyip karıştım hiç tatlı olmadı. Son 3 yılda ben görüşüyorum. Benim başaracak adım yok. Siz koşulmak. Şunun için size hahiş edin hemen de koşulun. Benim haklarımı da uğralı. Bizde triggerler, motivasyon katı köp. Bizim doğun anlaşılmaz türmede ölüp geliyorlar. Cesetleri geliyor. Onu keva almak için pul vermeli oluyor. O maskaracılık dünyada yok maskaracılık. Bizim kardeşlerimiz iş migrant olup 12, 16, 14 saat işlep taşınma. Hiç dinç gün Alman keseller, ülseler cesedini getirip olan o. Onun maskaracılık. Biz bugünü varmalılar. Biz tevhid aylıklarımızı ulan ösmeliyerimizde bizim tevhid aylıklarımızı biz ulandı. 2 tane kez davranıp bütün dünyada etçeğini edip getiriyoruz. Şu zatları durmalı. Çünkü bizim protestomuzun esası, manisi Türkmenistan'la yine bilyalı adamın haklarını uğrap çıkan adamlar. Murat Düşemi, Farhat Beyman Kuliyev, Nurgelli Hallıykı, Cuma Tapar Dedebayev, Mansur Mengelov, yine Şuryalı Kahraman, Ondaşından Allah Murat Korkhanov ve başkalar Türkmenistan'la yine Şuryalı, Bilyalı haklarımızı uğrap, ümü çıktılar şoları derru tutmalı. Onu bizim kahramanlığımız. Biz şunun şoların, yani şoları uğrap çıkış ediyor. Türkmenistan'ın ilk yerli prezidentine, Türkmenistan'ın Biykanlı prezidentine, Serdar Berdimuhamedova biz aydiyar. Şoları koy verin, azatlığı çıkarın. Bizim hiç şeylik hakkımız yok, şoları türmede saklamanı. Bizim hiç şeylik hakkımız yok, şoları basmanı. Onu adamlar oğurluk etmediler, kezapçılık etmediler. Adamları öldürmediler, adamların haklarını korap. Onun arkasına tutup, onu bizi arkada vurdular. Neyimçi siz şoları basıp, bize karşı genosid ediyen bizim pullarımızı alıp kovup isteyen vaat edip veren yine şu kezdap
aydım DJ bolup gören, atçı bolup yıkılıp bütün dünyada maskarı bolup gören özüne milli lider diyen bir kezzabı tutman hakiki bizim yankı haklarımızı koruyan adamlar tutup tutmaya başlayalım. Hökman boşaltmalı. Siz diňe şular batanlar için jogapkärçilik çekersiniz. Şular adamlar türmeden çıkan soň biz onu ata çıkararız. Birinci bilen türmeden çıkan soň şular size karşı tut işlerini açıp siz şular türmede itiren günlerini bir günden bir-birinden jogap berersiniz. Ne yapıp siz şular bastınız? Şoň için türmede yatan siyasi tutsaklardaki yatan adamlara azatlık azatlığı talep edýär. Hormatly vatandaşlar, mundaşyndan türmelerde şugun müňlerçe, 100 müňlerçe adam ýatyr. Bir güne bir kicik zat üçin, ýa-da nasvay atam üçin, bir kicik derman ulanyň üçin 5, 10, 15, 20 ýatan adamlar bar. Çağlary eýýän ulanyp öýlenip akdyklary bar. O görgüler amnistiýa düşen o. Amnistiýa kim düşýär? Kim pul berse şo düşýär. Amnistiýalar türmelerde şu konuda 70-80% adamlar çıkarıp amnistiýa etdiler. Türkmenistanyň prezidenti, BK-nyň prezidenti, netide yeni olarak söyleniyor. Şol adamlar aktivistam da, şol adamlar biýüne basylan adamlar. Şol adamlaryň çağlary atasız bakylýar, atasız ötýär, ata mehrisini, ata serwetini atýar. Onun maşgalary kötönýär. 5, 6, 10, 5, 6 çağlı maşgalary var. Biz opozisiýa bolup Ýewropadan şolar kömek edýär. Näme siz şolar bassak diýäňiz? Näme ol nas atan adamy, ýa nas satýan adam, nähil biýdüňiz süretdi? Ol administrativ narушение, oňa bir ýyl условно berseňem ýeterlik bolýar, bir gerekde düşünýär ol. Näme onu onun näşe min basmady? Ine şu zatlara siz jogap bermedi. Oňdaşyndan bizim iş migrantlarımız bir kanun ýagdaýda daşörtde işläp köp kelekçileri size var bolýar. Olum sizin günden güňüňiz. Siz Türkmenistanyň prezidenti bolup Türkmen halkyna şertler döredip Türkmen halkyna ýanky mümkinçilikler el ýeterli mümkinçilikler döredip Türkmen halkyna kömek edip şoruň ýa haklaryny goramaly adam siz şolara garşy görüşýäňiz. MHM polis gullukları bilen. Ol mümkin näl, onu eşitmek mümkin näl. Şoňky güne siz görüşüp fizik taýdan görüşüp ondan bäri ýokardan yere düşen perişte ýa ýürep daş töwrüňize adam goýman telewiziýa hemmeti o ýerde 100 metr arkaňyzda ýürýär. Siz kim? Guturan kezzap. Size türme plaçet, ortal diýär, pa тебе türme plaçet. Entek sizi bir tutorpda türmäzler. Bütün dünýä öňünde tutda görkeler, nähil biz adalatly, siz adalatly bolmasaňyz, adalatly tut edip siz başlamanızı görkeler. Siz eden jenaýatyňyz eýýän bir 100 adamyň ömürlük jenaýaty işlerdir. Dogry düşünin. Şu gün ýakynlak gelýär. Gurbanly Berdimuhammedow hakynda gurrumy ýok. Bu torlum kezzap. Indi men Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşlaryna ýüzenýär. Serdar Berdimuhammedowyň aýalyna, çağlaryna. Sizin kakanız maşennik kezzap. Bir kanun ýagdaýda bizim seslerimizi oğurlap prezident vizitesi kakas tarafından padak aldy. Siz şu jenaýatlere goşulmaň, çekilin. Şoň ýanyndan ne tuğrata düşün, ne barmaň ýanynda. Bir ýerde tuğradyňyz bolsa, siz hem jenaýata gidersiňiz. Sewer sowçasy. Gurbanlyň aýalyna o gerek daýda ýüzenýär. Şoň bilen çykyp tuğrada düşäýmäň bir ýerde. Şolaryň statusy, milli liderligi, prezidentligi ol falşiwi. Şo ýere barıp olu şonu statusyny gollamaň. Siz jenaýat iş edýäňiz. Siz sowçaslyk bolup gidersiňiz. Siz bir ahal velaýatyň bir genejeti, beýlik velaýatyň genejeleri ýaly. Türkmen gelinler erkekden öňe çykmaýady. Musafirja ýerini bilýärdi. Şolar ýaly öňe çykyp kezzapy gollap ýöremäň. Gurbanly we Serdar Berdimuhammedowlar kezzaplar. Siz şonuň maşgalasyndan bolanyňyzy utanmaly. Oňa seretmen öňe çykyp olaryň gollap ýörseňiz, siz jenaýat iş edýäňiz. Sizi hökman sowçasy hökmünde Çavuşeskiň aýaly ýaly alyp giderler. Men size duýdurýan, dostluk hökmünde aýan şu zatlary. Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşlaryna ýüzenýär. Biz finalda mümkin 19-da biz gutoror. 80% şansymyz bar. Eger gutorulmazsa bir-birden siz tutar.
häzirden pozisiýaňyz belli. Tarapyny tutmaň, gırağa açyň. Olar katastrofada var ya. Gurbanyň aýdan sözleri var. Mena aýdym öljek. Ülsem şadyan öljek. Banzay dikitdi boldy. Halkam gerekkä, işladym gerekkä, gitaram, ýa-ni bagşy, Rusnoy bagşym akş tapar bolsa boldy, başga zat gerekkä. Ol banzay, ol katastrofa gibi otýar. Şol parahoda minmän, gırağa açyň. Ine size duýduruş. Hormatly vatandaşlar, men şu zatları Washingtonyň öňüne aýdyp, şular eşitdim diýip gürlemeli bolýan bagşlaryň sebäbi başgaça şular ýetirip bolanok. Bizim çıkışlarymyzy bütün dünýä görýär. Senator öňkörek men baranda şu günden size izarlap başlaýdy. Ne şu senatorlary da ýürüýse ýüzlenýän Türkmenistanda demokratiýa gerek. Halk gatitliýe, adalatly, gatitliýe eýýem şu kezaplykdan çykmany. Bize kömek edin. Hormatly vatandaşlar, men sözü eýlan edýän. Eýlan. Bugün 9. May Ýeňiş güni. Bizim ata-babalarımız canlarını ortaya koyup bizim asuda asmanımız bolsun deyip canlarını verdiler. Berde hazır adamlar kösenýär. İmani körüğü yok, gaz yok. O neyle bir neme boldy? Maskaraçılık boldy. Boşuna mı canlarını verdiler? Bizim o yaşayışımız bolsun deyip canlarını verdiler. Adamlar enesini atasını sonku yoluna uğratmanı gidip bilen oklar. Ene atalar çağları bilen son yoluna uğradıp bilen yok. O neyle bir yurt boldu. Eğer adam hukukunu goramalı isteyerseniz onda sizem etmeli işinizi edin. Adamlara normal izin verin. Adamlar asuda asmanda yaşasın yurdunda içerik çıkmaz yalı, son yalı возможность verin. Adamlar kaçıp gitmez yalı возможность verin halka. Men Gurbanyňly Berdimuhamedow ýüzenýän, uly hormatlanmaýan öz-özüne milli lider Gurbanyňly Berdimuhamedow. Siz näýe gahrman bolýaňyz ikirerek, haçanda bizim halkymyz Türkmenistandan gaçyp daşynda ýaşajak bolýar. Haçanda bizim halkymyz öz haklaryny başga ýurtlarda alyp ýaşap biljek bolýar. Näýe bolýar? Ne o kimin milli lideri? Näme etdiňiz şu 9. may güni? Orta çıkıp benim gahrman diýmeli. Näme etdiňiz siz? Haýsy gahrmançylyk etdiňiz? Şonu bir halka düşündürün, bizim biletimiz gelýär. Ikirep gahrman bolmaňyz. Näme kezapçylyk edip gahrman bolmaňyz? Ya da konstitusiýany bolup gahrman bolmaňyz? Ya da Türkmen halkyna garşy güreşip genosid edip medan almaňyz? Bize düşündürün şonu. Indi men bir kanun Türkmenistanyň prezidenti uly hormatlanmaýan Serdar Berdimuhamedow ýüzenýär. Siz 2,5 ýylda gadagaçylyk barlygy girdip näme gahrman boldyňyz? Näme etdiňiz? Hani bizim hakyky gahrmanlarymyz? Näme çip atlaryny aýdaňyz o? Bizim ata-babalarymyz tügüşlerde beýlik haklara garamazdan öň çykyp olardan gahrmançylyk etdiler, janlaryny kassetdiler şöyle. Hani onun atlary, hani onun spisaklary? Näme çip şonu aýdaňyz o? Näme çip gül alıp şu gahrmanlara bağışlap çıkış edip şolu yatlanız o. $10 yine yığınap özünüz alın. O maskaraçılığı. Siz ýaly gahrman näl? Prezident, Özbekistanyň prezidenti $1,100 verdi. Her bir ýanky veterana. Siz ýaly gahrman näl? Ýöne sizin postuňyz ýaly Gazakstanyň prezidenti $3,408 verdi. Her bir şu günde ýaşaýan veterana. Utonçsuz bihaýa testleri oğurlayan kezaptır. Başka zat yok. Hormatly vatandaşlar, biz Gurbanyňly Serdar Berdimuhamedowdan talap edýär. Siyasi tutsaklarda yatan adamları azatlyk. Biz Türkmen
halkyna azatlyk talap edýär. Azatlyk. Biz Türkmenistanyň daşyna kösenýän, dokumentsiz, nelegal ýagdaýda mezbur bolup, şo ýerde felak bolýan adamlara azatlyk talap edýär. Azatlyk şol adamlara administrativ azatlygyny bermeli. Olaryň pasportlaryny düzeltmeli. Şo pasportları düzeltmeseniz siz ýörüýte şol adamlara karşı genosid edýäňiz, şol adamları bir kanun ýagdaýa salýaňyz we şol adamlara karşı görüşýäňiz. Ine şu zatları biz size ofitsialna aýdýar. Şol sözler sizin jenaýat işlerinde bir uголовный iş bolup durur. Serdar we Gurbanly Berdimuhammedow. Her kim jogapkärçilik çeker hökümet uğratda. Şoň ýanynaky ýallyk çepekçi, arkasy öňüni ýyzyny ýalýan ministrler vice-premierlere ýüzlenýär. Wagt geldi. Tarap saýlan. Inni biz Türkmenistanyň içinde iň soňky protestimizi geçirýär. Şo ýerde biz geçiren soň şu günden başlap, şu güne çeldi. Egerde siz halkyň tarabyny tutmasaňyz, özüňizden gör. Halkyň güýji gaty iň uly güýçdir. Tank bilenem, barın transformatör bilenem saklap bolmaýar. Halkyň gahyry gaty gelip durar. Ine size mesaj ýollar. Hormatly vatandaşlar, ine ýene bir gaýa şu 9 may 2024 ýyl biz ana akşamında Washington'da demokratiýanyň ýygynyp demokratiýany ýa-ni tutulýan ýerde ýerleşýär. Şu jaňy gatlarynda şu ýerde senatda bütün dünýäde demokratiýa näme edýär? Kim şoňa azar berýär? Diktatorlar näme edýär? Şu zatlar şu ýerde ýa-ni seyredip netice alınýar. Ine şu ýerde biz ýörüýte çykyş edýär. Gurbanly Serdar Berdimuhammedow diktatorlar şu ýerde de eşitdilerdi. Ine biz ofitsialna ruhadallyk, ofitsialna lozunglar, aýçak zatlarymyz, ofitsialna hatlarymyzy geçirdik. Şular bilýär, hökümet bilýär. Türkmen halky gaty nägildi. Ine egerde biz welaýatlary alynsek biz ine Washington'a geldik. Ine şoň üçin biz hemme Türkmen halkynyň adyna nägillikleri ýetirdik. Men diýjek bolýan zat. Gurbanly Serdar Berdimuhammedowyň wagty geldi. Biz kerkede gidiyoruz. Başkalar yok. Şoň üçin şu gurbanlykda bizim soňky akçamyz galdy. Ramazan bayramına çıktıňyz, Ramazan namazyna geldiňiz. Hemmeňize köp taňy ýakdyň, köp sag bolun. Şu ýaly öz watanyňyzy, ýurduňyzy, çağlaryňyzy, doňarnaşyňyzy özüňiz gollap orta çykdyňyz. Köp taňy ýakdyň. Inni bizim 9 maýda onu siz bir müddet oturup ýa-ni hormat koýduňyz ata-babalarına, oňa sag bolsun. Sag bolun. Inni bizim soňky akçamyz galdy. Şuňa da bara yaramasaňa, aýaň maýyp bolsa da, eliňe ýa-ni kastaýl alyp, hökman çykmaly hemmäň. Biz köplük bilen aldyk. Şoň üçin bizim sizin hemmäňizi çağırýar. Hormatly vatandaşlar, ine bizim hem protest etmeli wagtymyz geldi. Biz bu torýat protestimizi size köp taňy ýalkadyn. Bizi ýyzarlap bolýanyňyza inni oturup dälle kommentary ýazyp dälle kerekli ýene wagt geldi. Biz sizden ýa. Akyr tapra, söz sizden. Sağ ol Murat, ören bu düşünükli söz sözledim. Inni menim şuna bir zat boşaltmam gelýär. Mehriban ýyleşler, gadyrly türkmenler. Türkmeniň türkmen bolmagy üçin, Türkmenistanyň Türkmenistan döwleti bolmagy üçin gaýgysy Atabay, Nedirway Aýtakow ýaly türkmeniň beýik ogullary jan berdiler. Olaň ikisiniň hem janyny aldylar. Siziň şunkun Türkmenistan diýilen döwletde ýaşamaňyz üçin. Ol adamlaryň ýadygärligini hem iki sany gurrumsak ýok etdirdi siziň gözüňiziň aldyna. Gaýgysy Atabaýewiň ýadygärligini 1993-nji ýylda Saparmurat Niýazow diýen bir ogly hiç wagt urşa gitmedik. Ogurluk edip türmäge düşüp türmede ölen adamyň ogly Saparmurat Niýazow gaýgysy Atabaýewiň ýadygärligini ýykdyrdy. Adyny ýok etdi, gadagan etdi, ähli ýerden adyny öçürdi. Nedirway Aýtakowyň ýadygärligini ýykdyrdy, adyny öçürdi hemme ýerden. Gurbanly Berdimuhammedow hem ol adamlaryň şol beýik türkmeniň beýik ogullarynyň ýadygärliklerini dikeltmeň ýerine özüniň hem öz maşgalatynyň, atasynyň,
kakatynyň ýadygärlyklaryny dikdirip şoňa hoş bolup aýdym jimmi diýip gıýgyryp ýör. Inni bu taýda Türkmenistanyna öz halky üçin can veren adamlaryň hormatyny bütün halk bolup saklamasaň, ony Niyazowlar, Berdimuhammedowler saklamadam, olara hormatam goýmady. Sebäbi bulara Türkmeniň topragyny saklamagam gerekkä, Türkmen döwletem gerekkä. Bular diňe Türkmeniň topragyny talap, oň baýlygyny talap gaçyk adamlar. Özüni Türkmen başy diýip adalan Gurrumsak Saparmurat Niyazow Türkmeni geday goýup öz maşgalasyny, Irinany, Murady hem öz aýalyny milliarder edip gitdi. Näme oň Türkmen başy? Ol öz maşgalasynyň başy bolup bilse, öz maşgalasyny milliarder etdi. Ya da 2-3 tane öz yaranjagyny, Otçylsowy, Jadany, Hramowy bular milliarder etdi. Ine Gurbanly Berdimuhammedow hem öz ähli ilen salanyny milliarder etdi. Bulan hiç biri Türkmeniň aladatyny etjek adamlar däl. Abdukuliýewiň Jahy Jennetde bolsun aýdan bir sözi bar. Türkmeniň aladatyny diňe Türkmeniň özi etmese, kese ýerden gelip oň aladatyny etjek ýok. Sizi azad etjek ýok diýip aýtdy. Murat şonu ýene bir gezek aýtalýar. Biziň bu taýda göreşenimiz gowulat, biz ömür boýu göreşip ýörüz. Ýöne egerde Türkmen, her bir Türkmenistanyny in bärkesi bir barmazyny gymyllatmasa öz geljegi üçin, öz çağalarynyň, altyklarynyň, çoğuluklarynyň geljegi üçin bir yatan çöpü ýerden galdyrmasa, bir dyrnak ýaly bir iş etmese, batyrlyk görkezmese, bu göreş dowam eder. Ýöne siz şoň netijesini görüp bilmersiňiz, bizem görüp bilmeriz. Elbetde geljekde hökman Türkmenistanyna diktatura yıkılar. Sebäbi hemme diktaturalar hökman yıkılýar. Hökman hemme ýurtda da demokrasiýa ýeňýär. Türkmenistanyda da şeýle bolar. Ýöne gynansalam köp bu adamlar şonu görüp bilmän zararlap ötüp gider. Şeýle bolmaly üçin, öwürşikliň, ütgeşikliň tizleşmek üçin gaýrat ediňde ayağa alın. Ine bu arada Türkmeniň beýik şahyry Molla Nepes nergezginliğin goşgutyny ýazypdyr. Şonu Türkmeni mertlige çağırıpdyr. Ine men häzir şol gysgaçyk goşguny şu taýda okaýyn. Molla Nepes nergezgin. Köňlüm saňa nesihat, gezseň serweser gezgin, tany dostum düşmanyň öýüňe bahabar gezgin. Ganym bilen garjaşsaň daýym muştyper gezgin, gezseň dünýä ýüzüne dowam täze ter gezgin. 40 ýyl maýa gedinçäň bütün bir ýyl nergezgin. İki adam uruşsa ötür ýaly ýol berme, birisine gep berip ol birine al verme, o gol adamdan gaçma, gaçtan asla el verme, janaga özüň billip her näkese ýalvarma, 40 ýyl maýa gedinçäň bütün bir ýyl nergezgin. Nepes hiç bir kem durma, deňi duşu dost ýardan, pul tapmasan götürme, näkes bilen süýt gordan, her dilänne gammasar, köňlüň dolar guwardan, dowmal 94 ýylla bogoz bolsa ärärden 40 ýyl maýa gedinçäň bütün bir ýyl nergezgin. Kaderli ilişkiler. Yine şu adam olsa Türkmenli bir söz var, az olsun, uz olsun deyip. Sizin öňüňizde duran wekilleňiz, sizin diliniz bolup hyzmat edýän şuun bütün dünýäde DVT, Türkmen News, Erkin Türkmenistan TV radyosu, onuň ol diýejiň ýol başçylyk edýän topary hereket edýär. Şu hereket edýän adamlary gollan, diňe gep lakkylap oturan bir topar iştirleri gollap wagt ýitirmäň, diňe hereket edýän, size geljege umyt berýän adamlary gollap, her bir Türkmen, her bir Türkmenistanyny her gün, her Allah'ın doğan günü hökman bir barmazyny gymyllatyn bolýan, öz geljekki azatlygy üçin, öz watany üçin hereket etsin. Ana şonu biziň hereketimiz, sarp edýän wagtymyz hem güýjümiz netije berer. Aýdy ber Murat.
Sağ olun, häzir batareya butorya, edil bir sekunddan. Biz efirimizi butorýas. Hormatly watandaşlar, ýa biziň bäerde müsberli wagtymyz bar, profes etmän. 10 wagt geçdi, eýem 7 minut geçdi. Şonuň üçin biz efirimiz durmaly bolýar, hakly tapara. Size köp taňar ýakasyn. Şur ýaly Sen sağ olun. ýazyjy bolup wagt tapyp bizi bolýanyňyza, mer Stokholmda oturup görüşýäniňizde köp sağ olun, topuňyza sağ olun. Hormatly watandaşlar, ine görýän watandaşlaryňyz ine Moğolana persiz okap aýtsaňyz ine öz nemesinden kelesinden aýdyp durdyň ýanky watandaşymyz. Ine Doğru. şu ýaly adamlar gelýär, saada adamlar bizi gollar. Bir topar jaňlar aldyk. Bir topar şu gün adamlardan haýyşlar aldyk. Bizim geljek trakda men häzir beýerde görköt urup belgilmediler. Şonuň adyndan bir çykyş edýär. Diňe öz adamymyzdan näme? Hemmeňize köp taňar ýakasyn. Aşgabatda indikädim. Berk bolmaly we düýpli bolmaly we netijeli bolmaly. Kim bolsa şo bolsun öňümizde. Vice premier dursun, prezident dursun, ol iki kelleli prezident dursun. Halk galanna öňüne durup biljek adam ýokdur. Halkyň wekilleri ker bir adam. Gelin. Türkmen halkyna azatlyk. Hoşta bolun. Sağ olun, gaderli illeşler.